Pehlivan adamlar, yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň şusanynda. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 8-nji sessiýasynyň plenar mejlisine çykyş etdi. Ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň prezidenti büyük kampaniýasynyň ýolbaşçysyny kabul etdi. Türkmen halkynyň milli lideri dünýäniň iri guruluşy kampaniýalarynyň ýolbaşçylary bilen duruşdy. Türkmenistana garaşsyzlygyň 34 ýyllygy bellenildi we beýlik habarlar. 20 sentyabrda Aşgabatda Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramy münasibetli ýurdun raýatlaryny döwlet sylaglary bilen sylaklamak hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň halk maslahatynyň mejlisinde gol çeken degişli resmi namalaryna laýyklykda döwlet sylaklaryna, bayraklary münasip bolanlara sylaklary gowşuruş dabarlary geçirildi. Şeýle-de şol gün Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asratly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiň ýeňjilerini sylaklamak dabarasy boldy. Bäsleşiň ýeňjilerini Türkmenistanyň prezidentiniň altyn zanjyry we 3500 manat möçberde pul bayragy gowşuruldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 21-24 sentyabrda Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparyny amala aşyrdy. Taparyň çäklerini döwlet başçysyny Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley sessiýasynyň plenar mejlisine çykyş edip, betarap Türkmenistanyň ileri tutýan garaýşlaryny we tekliplerini beýan etdi. Olaryň hataryna halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüş prosesyny öpçün etmek hemde puwtalandyrmak işine betaraplyk siýasatynyň orny we ähmiýeti hemde durnukly ösüşi öpçün etmekde ygtybarly we durnukly energiýa birikmesiniň esasy orny atly kararnamalaryň taslamasy. Parahatçylyk we ynanşmak medeniýet meseleleri boýunça bütün dünýä sammitini geçirmek we sammitiň netijeleri boýunça halkara ynanşmagyň ähli kodeksyny işläp taýýarlamak başlangyjy. Merkezi Aziýa parahatçylykda ýaşamaň giňişligi atly halkara forumy geçirmek teklibi, halkara araçylyk gününi yglan etmek hakynda kararnamanyň taslamasy 2026-2035 ýyllar üçin Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulug boýunça 10 ýyllygyny yglan etmek başlangyjy. Sanly integrasiýa boýunça bütün dünýä platformasyny döretmek başlangyjy. Merkezi Aziýa ýurtlar üçin çölleşmäge garşy görüşmek boýunça Sewit merkezini döretmek başlangyjy. Hazar ekologiýa forumunu geçirmek teklibi. Köpdilli diplomatiýanyň halkara gününi yglan etmek başlangyjy. 2028-nji ýyly halkara hukugyň ýyly diýip yglan etmek başlangyjy bar. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklerini prezident Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres Eswatiniň padşasy Mswati 3 Kuwait döwletiniň mirasdüşer şahzadasy Şeyh Sabah Al-Khalid Al-Sabah Portugal Respublikasynyň prezidenti Marcelo Rebelo de Souza Şweyçariýa Konfederatsiýasynyň prezidenti Karin Keller-Sutter Awstriýa Respublikasynyň federal prezidenti Alexander Van der Bellen bilen duşuklar geçirdi. Duşuklaryň dowamyna özara hyzmatdaşlyk we dürli uğurlar boýunça iki taraplaryň gatnaşyklar ösdürmek mümkinçilikleri bardy. Pikir alşyly. 20 sentyabrda Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünü prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogulun günü münasibetli arkadagly gahrman Serdarymyzyň belent maksatlarynyň aýdym ýollary atly aýdym sady dawara geçirildi. Aýdym sady dawarada prezident Serdar Berdimuhammedowyň parasatly ýolbaşçylygyna Türkmenistanda durmuşa geçirilýän halkyň awadan durmuşynyň öpçün edilmegine gönüktirilen ägirt uly işler beýan edýän çykyşlar, edebi sadly kompozisiýalar, halk we estrada aýdymlary ýerine ýetirildi. 24 sentyabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Aşgabatyň atçylyk sport toplumuna bardy we bu ýerde ýurdun garaşsyzlyk bayramyna görülýän taýýarlyk işleri we toplumyň döwrebaplaşdyryş derejesi bilen tanışdy. Türkmen halkynyň milli lideri bayramçylyk at çapyşyklary münasibetli gurulýan dawaralaryň medeni maksatnamasynyň hemme taraplaryň esasda taýýarlanmalygyna ülsü çekip bayramçylyk günlerine ýaýwanlandyrylýan çykyşlaryň
ahal-teke bedewleriniň şöhratynyň öz bolşy senatyny öwrülmeligini belledi. Şeýlekem Gurbanyňly Berdimuhammedow toplumyň ýörüýte meýdançasyna Hanbeg atly bedewe atlanyp aýlawyň çägine gezim etdi we çapu ýodusynyň derejesi oňa düşelen çägäniň ýagdaýy bilen gyzyklandy. Türkmenistan avia kompaniýasy 1-nji oktýabrdan başlap Aşgabat Türkmenbaşy ugru boýunça günnelik howa gatnawlarynyň sanyny 3-den 2 uçuşa çenli azatmagy meýilleşdirýär. Ýurdumyzyň beýleki içerki ugrulary boýunça uçuşlaryň ýygylygy öňküligine galýar. Avia kompaniýanyň bellemegine görä, uçuşlaryň wagty teknik we iş şertlerine görä ütküzülip bilinär. Käbir giç ugrayan uçuşlar bellenen nokada ertesi gün gelip biler. Uçuşlaryň tertibi, uçuşlaryň geçirilýän günleri, uçuş we gelýän wagty barada jekme-jek maglumatlary Türkmenistanyň avia kompaniýasynyň resmi saýtyna ýerleşdirilendir. Ýolagçylara uçar gatnawlary barada häzirki maglumatlar öňünden anyklamak maslahat berilýär. 25-nji sentýabrda Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde ýurduň durmuşyna değişli bir näçe meselelere garaldy. Hökümet mejlisiniň başynda Türkmenistanyň prezidenti iş kesilen 225 raýatyň ýurduň garaşsyzlyk bayram münasibetli günäsini geçmek baradaky permana gol çekdi. Mejlisiň başlygy milli kanunçylygy döwrewaplaşdyrmak boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän ulgamlaryny alınıp barlayan işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başçyny hasabatlary dinläp ýurduň dürli toplumlaryny alınıp barlayan işler bilen baglykda değişli ýol başçylary anyk tawşyryklardyr görkezmeleri berdi. Şeýlehem döwlet başçyny mejlisiň dowamyna 142 adama Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama bermek hakyna karara gol çekdi. 26-njy sentýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow Boeing kompaniýasynyň ýol başçysy Martin Boeing'i kabul etdi. Duşugy Boeing kompaniýasynyň baş direktorynyň orunmasary Edward Boeing dolandyrjylar geňeşiniň agzasy William Boeing şeýlehem Boeing Batman International kompaniýasynyň ýol başçysy Pierre-Eric Saint-Andre hem gatnaşdylar. Döwlet başçyny Boeing kompaniýasynyň täze tekliplerini Türkmenistanyň seretmäge taýýardygyny tasdiklady. Martin Boeing ýol başçylygy edýän kompaniýasynyň Türkmenistanyň ykdysady ösüşini mundan beýlekde goşunt goşmaga ygyrarlydygyny nykdady. 26-njy sentýabrda Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanyňly Berdimuhammedow Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli dawaralara gatnaşmak üçin gelen Çalyk holding kompaniýalar toporunyň dolandyryş geňeşiniň başlygy Ahmet Çalyk, Renaissance Holding kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygy Erman Ilyjak, Boeing kompaniýasynyň ýol başçysy Martin Boeing we bu kompaniýanyň käbir wekilleri bilen duşuk geçirdi. Duşuklaryň dowamyna hyzmatdaşlygyň häzirki ýagdaýy we geljekki täze ugurlary barada pikir alşyly. 26-njy sentýabrda Aşgabatdaky Türkmenistanyň Mejlisler merkezinde medeniýet we sunugat ustaatlarynyň ýurduň garaşsyzlygynyň 34 ýyllygyna bagyşlanan konsert boldy. Konsertde prezident Serdar Berdimuhammedow hem tomaş etdi. Konsertiň maksatnamasy garaşsyzlyk ýyllaryna ýurduň gazanan ösüşlerini şöhlendirýän köp türlü we ilkinji gezek ýerine ýetirilýän çykyşlary öz içine aldy. Ýurduň meşhur dörejilik toporlary, aýdymçylar hemde türkmen estradasynyň ýyldızlary, folklor toporlary öz ustatlyklaryny görkezdiler. 27-nji sentýabrda Türkmenistanda garaşsyzlygyň 34 ýyllygy bellenildi. Bayramçylyk münasibetli ýurtda dürli çäreler guruldy. Ir bilen Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow garaşsyzlyk binasyna gul goýmak dawarasyna gatnaşdy. Bu dawara hökümet agzalary, mejlisiň harby we hukuk goraýjy edaralaryň, ministrlikleriň, pudokloýun dolandyryş edaralaryň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylary, welaýetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimleri, ýaşullar, diplomatik wekilhanalarynyň ýol başçylary we daşar ýurtly mihmanlar gatnaşdylar. Soňra döwlet münweriniň toplumynyň öňündäki meýdançada Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk münasibetli bayramçylyk ýörüýüşi geçirildi. Onu ýurduň harby ulgamda, ykdysadyýetin we durmuşyň ähli ulgamlaryna gazanan üstünlikleri şöhlendirildi. Bayramçylyk ýörüýüşi milli telewizionyada göne ýaýlymda görkezildi.
Aziýanyň Ösüş Banky Türkmenistanda şepagat uýalarynyň we akşerlaryň hyzmatlarynyň hilini ýokarlandyrmak hemde gerimini giňeltmek üçin 75 milyon Amerikan dollarlyk gar ferişdesini, şeýle-de Ýaponiýanyň Aziýa ýuwaş umman sefidine gülläp ösüşi we durnukly gollamak gaznasyndan 2 milyon Amerikan dollarlyk grant bölüp berdi. Bu taslama Aziýanyň Ösüş Bankynyň Türkmenistanda saglyk goraýyş ulgamynyň ilkinji taslamasıdır. Taslamanyň çäginde Aşgabatda şepagat uýalaryny taýýarlayan Täze Lukmançylyk mektebiniň binasy gurular. Dünya täzelikleri. Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasy goşulmak üçin 19 ýurdun ýüz tutmalaryna garaýa. Bu arada Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň baş sekretary Nurlan Yermekbaýew habar berdi. Yermekbaýew ol ýurtlaryň gurama agda döwlet hyzmatdaş ýa-da synçok menne gatnaşmagy isleg bildirýändigini aýtdy. Häzirki wagtda guramanyň agdalarynyň sanynyň 27-e ýetmegi onuň özüne çekijiligini, maksatlarynyň we gyzyklanma bildirýän ugurlarynyň dünýäde köplerinki bilen gawat gelýänligini aňladýar. Indoneziýanyň hökümeti paýtagty Jakartadan Nusantara göçürmek 2028-nji ýyla çenli dolu tamamlamak isleýär. Bu barada Respublikanyň prezidentiniň edarasynyň başlygy Muhammed Kadariýanyň beýanatynda bellenilýär. Kadari ähli zerur bolan döwlet edaralarynyň gurulşynyň ýurdun prezidenti Prabowo Subiantonyň tapşyrygy boýunça 2028-nji ýyla şenli tamamlanjakdygyny aýtdy. 2014-2024 ýyllarda Indoneziýanyň prezidenti wezipesini eýlen Joko Widodo ýurdun baş şäherini Jakartadan göçürmek barada başlangyç bilen çykyş etdi. Häzirki prezident Prabowo Subianto ýokary wezipe saýlaw wagtynda Nusantara şäheriniň gurulşyny tamamlamaga çalışjakdygy we ol ýere göçmäge taýýardygyny habar berdi. Vietnamly aýdymçy Dick Phuc geçen şenmede Moskwanyň Live Arena stadionunda gurulan halkara interwiýeni aýdym bäsleşigine ýeňiş gazandy. Ol bäsleşikde Fujim Tian Uyong diýen aýdym bilen çykyş etdi. Bäsleşige gatnaşjy ýurtlaryň wekillerinden düzülen emiller toparynyň gelen netijelerine görä Vietnamly aýdymçy 422 utuk gazandy. Ikinji oruna Kırgızstandan Namat üçlügi Jalgys Sana, Ýalňy Sana diýen aýdym bilen 373 utuk bilen ikinji oruna ýerleşdi. Üçüncü orunu Katardan aýdymçy denan Dane Almir Hua da Anta Buyhut Sen diýen aýdym bilen eýlemegi başardy. Onuň 369 utugy boldy. Russiýaly kino rejissör we gepleşikler alyp barjy Tigran Kaysayan 59 ýaşyny aradan çykdy. Bu barada onuň aýaly Margarita Simonyan Telegram ýaýlymyna habar berdi. Habarda jurnalistin 2024-nji ýylyň dekabrynyň hasahana ýerleşdirilenligi, onuň kliniki ölümi başdan geçirip komada ýatanlygy aýdylýar. Kaysayan 1966-njy ýylyň 4-nji ýanwarynda Moskwada kinoçylaryň maşgalatyna dünýä indi. Bütün Soýuz Döwlet Kinematografiýa institutunda rejissörlük uğru boýunça bilim aldy. Kinoda kiçenrek keşifler canlandyrdy. Bir näçe çeper filmlere rejissörlük etdi. Dubaýyň kofehanalary tory dünýäde iň gymmat bolgur kofeýany satanlygy üçin Guinness Rekordlar kitabyna girdi. İçkeniň bahasy 2500 dirheme takminan $680 deň boldy. Ol 2025-nji ýylyň 13-nji sentýabrynda müşteri satyldy. Kofe Panamada ýetişdirilen Hacienda da Esmeralda diýilen seýrek dänelerden taýýarlandy. Geisha sortuna degişli bolan bu kofe özünde jasminiň ýysyny we däneli mewelerin tagamna jemleýänligi, hemme elýetirli dälligi, hemde ýokary bahasy bilen bellidir. Içki elle ýasalan Yapon kristal bulguryna berilýär. Onuň ýany bilen süýjülükler, mysal üçin tiramisu diýilen meşhur italyan süýjüligi, geisha sortundan taýýarlanan şokolad buğdaymagy, içkiniň tagamyny beýan edýän kartoçkalary berilýär. Dünýäde iň gymmat kofeýany satyn alan müşteriniň ady gizlin saklanýar. Sport täzelikleri. Fransiýanyň milli ýygynlysynyň we PSG toparynyň hüjümçisi Ousmane Dembele France Football neşir tarapyndan möhümiň iň gowy oýunçusyna berilýän altyn top bayragynyň 2025-nji ýyllaky iýesi boldy. Ol bu bayrag üçin ses berilişikde Ispaniýanyň milli ýygynlysynyň we Barcelonanyň hüjümçisi Lamine Yamal ikinji ýerde duran, hemde Portugaliýaly topardyşy Vitinha'ny üçünji ýerde izli galdyrdy. Zenalların arasında altın topa bastır 3. gedek İspanya'nın zenallar yığındasının ve Barcelona'nın oyuncusu Aitana Bonmati eye boldy. Bundan başga da erkeklerin arasında yılın en gowy topa rökmünde PSG, yılın en gowy tälimçi rökmünde bolsa PSG'nin halifasy Luis Enrique ikrar edildi. Türkmen türgölleri Taşkentde geçirilen badminton boýunça Merkezi Aziýanyň çempionatyna ýurdun taryhynda ilkinji gedek medallary munasip boldular. Bäsleşige 7 ýurtdan Türkmenistandan, Iran Islam Respublikasyndan, Özbegistan
Özbekistandan, Qırgızistandan, Täjikistandan, Mongoliýadan we Kazakystan ýaly ýurtlardan 97 türgen gatnaşdy. Bäsleşik 15, 17 we 23 ýaşy çenli 3 ýaş toporuny geçirildi. Bäsleşik bilen bir hatarda dürli ýurtlaryň badminton federasiýalarynyň ýolbaşçylarynyň arasynda sportyň bu görnüşi boýunça hyzmatdaşlyk ötürmek barada gepleşikler geçirildi. Arkada topory futbol boýunça Türkmenistanyň Naýbaş kubogynyň ugrunyna 25-nji sentýabrda geçirilen oýunyna ahallan üstün çykdy. Aşgabatdaky Nusoy stadionuna geçirilen oýun 3-0 hasabyna arkada toporynyň peýdasyny tamamlandy. Gollaryň ikisini Altymrat Anna Durdiýew, ýene birine bolsa Mirza Beknazarov awtorlyk etdi. Oýunyň 27-nji minutynda ahalyň ýarym goraşçysy Dugran Hojamamedov gyzyl kart alyp meýdançadan çykaryldy. Ýeri gelende bellesek, arkada topory Türkmenistanyň Naýbaş kubogyna ikinji gezek münasip boldy. Mehriban adamlar, size yetirmesilen täzeliklerimiz şulardan ibaret. Ähli täzelikler bilen bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan tanyşyp bilersiňiz. Ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.